Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Amma ba'd. Cemaatning ahamiyati. Bir gün Hazreti Emirul Mu'minin Hazreti Umar Faruq radiyallahu anhu Süleyman bin Abi Hasmani erti namazda görmedi ve onların uylarına gitti. Ve onun anasının soradı ki bulgun ben Süleyman'ı erti namazda görmedim. Anası aytdı Süleyman gece mükemmel namaz okuyup ötürdü. Şol sebepten onun uykusu gelip yattı. Şol vaqtda Hazreti Umar Faruq radiyallahu anhu aytdı: "Maňa ertir namazyny cemaat bilen okuymak ýaxşyrakdyr. Şundan iki gecenin hemmesini ibadet etsem." Şeyh Abdulhaq Muhaddis Dehlevi rahmetullahi aleyh bitipdir ki, bu hadisden saf bildirýär ki namazyny cemaat bilen okuymakda tahajjuddan hem sawap ziyada bardyr. Şonuň üçin ulamalar bitipdirler, eger gece turup tahajjud okuymak erti namazga muhil bolsa, onda ol tahajjudni terk etmek awladyr. Hazreti Anas radiyallahu anhudan rivayet bolupdyr ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyrlar: "Qaýsy bir adam 40 günläp ihlas bilen tekbir ulany terk etmän namazyny okuysa, onda ol adamga iki inam berilýär. Bir inam dozaqdan halaslyk we bir inam nifaqdan halaslyk." Raji qowlga mutabyk awwalky rekatnyň rukusuna yetişmeklik bilen tekbir ulanyň fadilati hasyl bolýar. Şonda hem ýaxşy şoldur ki tekbir-i tahrimanyň wagtyndan cemaatga şerik bolunsa. Wa sallallahu ta'ala ala hayri halqi Muhammad ve alihi ve ashabihi ecmaîn.